Selam dostlar, umiyadaylarınız. Günlük 100-200 dolar kazanmak isteyen olsanız benim YouTube kanalıma ve Telegram kanalıma koşulmayı unutma. Benim köp adam soraptır TikTok'ta bu kriptoda söwda etýäňizmi, Bitcoin alýaňyzmy, nädip oyun alýar diýip sorapsyňız. Bu kripto däl doganlar, bu binarny opsiyon. Men binarny opsiyonlarda söwda etýän. Binarny opsiyon barada da maglumatlary men size giňişleýin bereýin. Bunun öňünde men size trading näme, trader kim, bunları barada biraz maglumat vermek isleýän. Trading bu dünya bazarlarında, maliye bazarlarında söwda etmek. Trading sözü bu İngilizceden tercüme edilende trade etmek, yani söwda etmek diýilýär. Trader de bu dünya bazarlarında, maliye bazarlarında söwda edýän kişilere aýdylýar. Dünya bazarlarında näme var? Dünya bazarlarında 4 sany dünya maliye bazarları vardır. Bu bazarlara birincisi valuta bazarları, buna forex diýilýär. İkincisi kripto valuta diýilýän, sizin tanayan bazarınız kripto valutalarda. Üçüncüsü bu çiğ mal bazarları, futures diýilýär buna. Dördüncüsü de aksiya bazarları. Bu bazarlar barada biraz maglumat versem, kripto valuta bazarlarında biz coinlarda, altcoinlarda, bitcoin'de söwda etýäris, yani alıp satýarys. Futures bazarlarında, yani çiğ mal bazarlarında biz altın, gümüş, neft ýaly çiğ mal haritlarında söwda etýäris. Ondan başga da forex'te biz valutalarda söwda etýäs. Aksiyalarda da adynyň belli boluşýardy, kärhanalaryň aksiýalaryny alyp satýarys. Trader'da bu alyp satýan kişilere diýilýär. Hoş, indi bolsa binarny opsiyon barada maglumat bersem, binarny opsiyonlar bu yani şol aktivlarda söwda etýäris ýöne belli bir wagt aralygyna, yani berde wagt bardyr. Bu 5 sekunddan 4 sagata çenli aralykda söwda etýäris, ya ýokaryk ya da aşak. Yani zelkany ya ýokaryk atýas analiz etdikden sonra, ya ada aşağı atýas. Yani buy sell bildiğiniz ýaly her bir bazarlarda, her bir brokerda bardyr, ya satmak ya da satın almak. Indi bolsa grafikte biraz grafik okumany öwredin, teknik analiz etmäni, biraz liniýalary näýeli çekmäni. Geçen safar men urowenleri görkezipdim. Bu saparda da men size trendleri, yani şemleri näýeli anyklamalysyny, zatlary öwredin. Bunun aşağıda mesela şu wagt OSD berelerde, yani bize berde horizontal liniýany alalım. Ýokarda сопротивление gelýär. Сопротивление geldikten sonra baha nirek gitýär, ýokary gitýär şu wagt. Biz berden yani zelkany açanymyzda biz ýokary urowenleri tapmak üçin uly olan time frame'lere seretýäris. Yani bu yerde biz 5 minutluk time frame'e seretdikten sonra bir minutluk time frame'de zelkamyzy açýar. Yani 5 minutluk, 10 minutluk ýokary time frame'lerde baktığınızda, ýokary time frame'lerde urowenler gowy görünýär. Ýöne 1 minutlukda baktığınız urowenler berde biraz işlemeýär. Onun için ýokary time frame'lere geçip urowenleri berden belgileýäňiz. Mesela men şu wagt berden geçdim. Berden 5 minutluk aşağı açayınız zelkany. Sebebi baha aşağı gitýär. Yani urowenden bakın näçe sapar deneme yaptı berden. Zelkamızı aşağı açtık. 5 minutluk seyredelim. Eğer zelkamız minusta yapılsa hiç problema yok. Biz ýokarky ýokarky urowenden
Yani şu taýdan aşağı ýene alyp bilýäris. Zelkamyzy dagon bererek bärik uruvin baha bärik grafim mumlar bärik ýetdiğinde biz bundan ýene 5 dakikalyk aşağı alyp bilýäris. Yani bu şeyden aşağı gitdi. Hani bakalım. Ben size 5 minutluk açtım. Onun bu zelkamızı gitýänçe başka yerlere seredelim. Biz OZ'de EGP'de bakýarys. Berde näme görýäris? Berde biz trend var. Yani berden luç alýarys. Yani trendi belgilemek için. Trendi alıp yani bunun сопротивлениýasy ve поддержкаsyny tapýarys. Yani trendi belgileýäris. Baha näme etdi? Şu aralykda, şu grafikde ýöreýär. Seredin. Şu taýda analiz etdiğimizde baha şu ýokarky сопротивление değdiğinde biz aşağı alýarys. Zelkamyzy eğer de bärik gelse ýokary gaçýar zelkamyzy. Baha yönü şu an yetmedi. Eğer yeterse bärik ýene goýjak. Yani baha bärik yetdikde bize habar berýär. Berde zelkamyz ýokary gitdi. Hiç zada gerimiz yok. Problema däl. Ýokary bärik yetdikden sonra aşağı 5 dakikalyk alýan. Yetdikden. Seredin berde şemler kiçelýär. Yani alıcıların güýjü azalpmana başladı. Yani bu uruvenden aşağı gider. Berde näme gördük? Belki fiyat baha ýokary gitsin. Onun zelkamyzy aşağı açarız. Berde näme? Berden bakalım. Berde поддержкадан ýokary gitmäni berde de сопротивлениýasy var. Berde de bir uruvin. Yani baha şu uruvine yetdikden sonra aşağı, eğer bu uruvine yetdikden ýokary alýar. Eğer de bu 3-4 sapar 3-4 sapar dedikten sonra bu yani haber da çıksa internette haberler da çıkýar. Zelkamyz news'a ýapylyr bu ad. Bugünkü sowdalarym da vardır. Yani bugün de kazancımız dünküm yapıldı. Dünküm 230 dolardı. Onun videosunu koyandırın ben. Zelkamyza geçelim. Berde näme diýär? Berde baha toplanýar. Yani bazarda alıcılar da satıcılar da yani bilenoklar ýokary gitjäni de bilen aşağı gitjäni. Yani belli däl. Satıcılar ikisi deň gelýärler. Satıcılar ve alıcılar arasında baha deň gelýär. Şoň üçin dojilarda yapylýar. Bunun şemleri ben size yine bir sapamda şey yaparım, video çekerim. Bu şemleri okumağı, neyle okulyanlığını. Bu şemler doji şemleri. Doji şemler näme de çıkýar? Bazarda bir kararlılık bolsa, yani näme diýilýär? Türkmençe men şu an bilemok. Neutral bolsa, yani hem ýokary gitjäni hem baha deň bolsalar onu doji kapatýar.
Doji yapılıyor şey. Baxa aşağı uğruna gelmek isteye. Bärik geldikten soň biz ýokaryky zelkamyzny açýas. Berde prosentler vardı. Bu prosentler näme? Bu prosentler yani siz $5 goýýaňyzmy? Yani mesela ben $100 diýip hasaplarym. Eger siz $100 goýýan bolsaňyz, zelkany açýan bolsaňyz, berde 57% bolsa, $100 goýanyňyzda $57 işleýäňiz, gazanýaňyz. Eger $89 bolsa, $89, $100 goýduğunuzda $89 iş gazanýaňyz. Eger de berde 90% de var, 93% de berde $93 alýaňyz, $100 goýanyňyzda ýöne berde volatiliniz ýokary bolýar. Onuň üçin kän bir bärik girip sowda etmä maslahat beremiz. Yani ýokary gidýär ýa aşağı gidýär, volatiliniz ýokary bolýar bu paralarda. Bu zelkamız yani dagon aldık. Berden baha gitti. Bunumuz plusa yapılıyor. Berde näme bolýar? Berde trendi bozmana çalışýar. Biz berden 5 dakikalyk ýokary galýas. Ay biraz gece galym. Şonda da berde näme diýär? Bu aralykda trend şu сопротивление ve bu iki uruven arasında gezýär. Eger bozup geçýän bolsa, biz zelkamyzy nire açýas? Zelkamyzy aşağı açýas. Zelkamyzy uruvenden açýas. Meselem zelka bolsa, ine berde uruven var. Bu uruvenden biz bärik geldikten soňra ýokary gaçýar. Zelkamyz plusa ýapyldy. Eger de bu uruvenni de bolsa, dagon alıp bärik, yani dagon almany ýene täze başlayanlar üçin maslahat beremek. Yani bazıları gowy tanadyktan soň, bazıları da gowy işledikten soňra dagon alıp bilerler. Mesela eger de baha bärik gelse, bundan ýokary gaçýar. Eger bundan da bolsa, berden ikinji uruvenden, yani berde de uruven var, поддержка var. Bu поддержкадан ýokary gaçýar. Başka da yerleri seyredelim. Näme var? Berden biz näme gördük? Berden fiyat toplandy, baha toplandy. Bundan ýokary gaçýas. Biraz aşağı ýokardan boldy. Ýöne biz aşakdan şol iňneden ýa-da belki iňneden ýakylasak, gowy ýokary giderdi. Eger berden ýokary bozup aşağı gitse, baha biz bu uruvenden ýokary galýas. Beri bozdu. Trend bozdu, yani aşağı gitti. Yani bazarda 100% diyen analizi ettikten sonra da 100% bollu diyen zat yoktur. Yani analiziniz, teknik analiziniz işlese %70, %60% işler. Ondan ýokary eder. Yani garantiya bazarlarda hiçbir zaman yok. Onun için de bazarda psikologiýany, disiplini bolmagy maslahat berýän size. Berde kripto valutalar var. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin bayağı düşmüş.
Berde näme görýäs? Berde de ýokary tarafa ösüş trendini görýäs. Berden 2 dakikalyk ýokary galýas. Analiz etdiňizmi? Göni wagtyňyzy gidirmeden zelkany açmany öwrenmege maslahat berýän. Sebäbi berde şemleriň hereketi gaty tez bolýar. O yüzden biraz gyssanmaga maslahat berýän. Ama ýöne analiz etdikden sonra gözüňiziň alıştyrmagyňyz gerek. Berde de сопротивление. Bir сопротивление berdi, ikincisi de berdi. Yani birden bärsini bozup geçäýse ýokardan açar ýaly. Berden zelkamız plusa yapılýar. Yani vaktimiz yetti. Evet. $8. Berde biz näme görýäris? Berde biz euro doların sterline cüftligi olduğunda biz näme görýäris? Yani düşüş trendini görýäris berde. Ben size belirlep bereyim. Yani analizi edeceğiz. Bazarda hiçbir zat özüne bolanok. Yani bazarda baha bir uruvinlerin arasında ýöre. Ya düşüş trendinde ya ýokary ösüş trendi olur. Ya da flat zona olur. Oları ben başka sapaklarımda ben size arkayn öwrederim. Berde näme? Berde düşüş trendinde baha düştü. Seredin näçe sapar dokundy? 1 sapar, 2 sapar, 3 sapar değdi. 3 saparda bozmadı da aşağı gaýtdy. Yine berde. Eğer biz bärik поддержка, bu сопротивление, bu поддержка değdikten sonra biz zelkany 3 dakika, 3 minut ya da 5 minut ýokary galýar. Eger analizde teknik analiz boyunca zelka açan bolsaňyz biz основной 3 minut ya da 2 minut, 3 minut ya 5 minut alýarys. Eger siz şemlere göre zelka açan bolsaňyz şemi okap, yani bu şemden soň aşağı şem gelýär diýip analiz ettikten sonra şemlere göre analiz ettiğinizde основной 1 dakikalık yani 1 minutluk zelka açılýar. Berde baha ýokarky сопротивление deýmek isleýär. Eger biz bärik değse zelkamyzy 2 minutlu aşağı açýarys. Ben aşağı gitmek isleýän. Baha ýöne tapa zaty ýok. Problema ýok. Eger bärik değse açýarys. Değmese açamyzok zelkany. Bu eger berden açaysak ýokary gitmegi de mümkin. Sebäbi urubine retest etmek, barlamak isler. Onun üçin değmese, urubine değmese hiç bir zelka açamyzok. Men size biraz olsa da maglumat berdim diýip düşünýän.
Meni takip etmeyi ve like koymayı unutma. Eğer bir saat soruğunuz var olsa bana liçkadan yazıp bilersiniz. TikTok sahifama ya da Telegram kanalıma Tapaudu yok. Orada ben size kömek etmeye biraz olsa da kömek etsem beğenirin. Bunun başka da takip etmeyi ve like koymayı videolarıma unutma. Sağca olun dostlar. Sağ aman oturun.